Erkin. Erkin. Adımlap. Yürü. Salam ýa hormatly adamlar. Garaşdyr baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlary bilen täşdirýän Watan habarlar gepleşimize başlaýas. Garaşdyr baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiz arky dagly serdarymyzyň parasatly ýolbaşyna alynıp berilýän işler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne münasip ýörelgiler bilen üstünlikler başlanýar. Bu şeýleden ekipden dowamyna wakalarym tutuş aýdyňlygy bilen tasdiklaýar. 1 Awgustda zähmet ruhudyna bolýan hormatly prezidentimizin gatnaşmagyny Hadar deňdiniň kenaryna täze döwrewap Rowaç kotejler toplumynyň açylyş dabarasy boldy. Bu toplum Awada milli syýasatçylyk zowlagynyň diňjal şypahany düzüminiň üstüne ýetirdi. Soňky ýyllarda türkmen topragynyň bu ajaýyp kunjogy tanalmaz derejede özgördi. Deňiz kenaryny ak mermerli kaşaň mehmanhanalar, kotej şäherjikleri, ýagt klublar, çağalar tagaldyş merkezleri, sport desgalary guruldy. Diňjal seýliýähleri we ýaşyl zowlaklar emeli derýa döredildi. Bular hemmesi şol sanly ulug we injenerçilik tehnika düzümleriň desgalarym, öňdewarjy tehnologiýalary hemde gurulşyk binagarlyk we bede ulgamlarynaky özgörüşli çözgütler peýdalanmak arkaly täzeçil çemeleşmeleriň esasyna bina edildi. Hadar deňdiniň ekologiýa taýdan arasy kenaryny nowatdaky täze desgalaryň ulanylmagy berilmegi adamlara Awada milli syýasatçylyk zowlagyny diňjalyp saglyklaryny berkitmäge mümkinçilik berer. Halk köpçüligine hödürlenýän iň ýokary dünýä ölçeklerindäki saglyk diňjal hyzmatlarynyň el ýeterliligi hormatly prezidentimiziň durmuş ogurlygy syýasatynyň esasyny nüzýär. Garaşdy bir tarap watanymyzyň awadançylygy hemde halkymyzyň gowaşlygy bu strategiýaň baş maksadydyr. Bulardan başga-da häzirki döwürde Awada milli syýasatçylyk zowlagy iri işe gürlük, meden we sport merkezekmindäki derejesini puwtalandyryp, ýokary derejedäki duguşsuzlyklaryň, dürli halkara çärelerini geçirilýän ýerine gürlüdi. Toplum bir wagtda 900 goly adam kabul etmäge okuyuplemde 240 maşgala niýetlenen kotej şäherjiginden ibaratdyr. Bu taslama Senagaçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agdalary bolan Sabırly maşgala hususy karhanasy hemde Güneşli deňiz kent guruluşy hojalyk jemgyýetleri tarapyndan amala aşyryldy. Häzirki döwürde ýurdumyzyň telekeçileri uly kuwaty eýe bolmak bilen dürli pudoklarda netijeli zähmet çekýärler. Hususy kampaniýalar ýurdumyzda ýaýbanlandyrylan giňerimli milli maksatnamalary işe gatnaşýarlar. Paýtagtymyzdaky we sewitlerdäki hususy işgörler tarapyndan alynıp barilýan gurulşyk işleri muňa şaýatlyk edýär. Olar Awada milli syýasatçylyk zowlagyny ösdürmäge de üstünlikli gatnaşýarlar. Bu ýerde ozal açylyp ulanmaga berilen döwrewap diňjal merkezleri, ulanmaga berilen kotej şäherjigi muň aýdyň netijesidir. Guruluşy üçin 10 hektar yer bölünip berilen toplumyň awadanlaşdyrylan çägini ähli amatlyklar bolan 48 sany 2 gatly kotejler, sport we çağalar üçin oýun meýdançalary, ýüzmek üçin açyk howuz ýerleşýär.
Hyzmat ediş merkezine restoran yerleştirilip bu yerde din zalyanlara ýokary hiyelli hyzmatlar üpçün edilendir. Bir söz bilen aýdylanda toplumda halkara ölçeglerine laýyk derejede din zalmak üçin ähli zerur şertler gödegine tutulan. Hormatly prezidentimiz senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň jemgyýetçilik ýmiti ulgamyna ýürüýi töleşen kärhanalar tarapyndan guralan milli we daşary ýurt aşganasynyň tagamlarynyň tergidi hem-de türkmen telekeçileriniň önümleri bilen tanışdy. Bu öz bolşly sergi dürli uğurlar boýunça şol sanyna hyzmatlar ulgamyna uly üstünlükler gadanan ýurdumyzyň işe gurlarynyň köp ugurly kuwatyny we giň mümkinçiliklerini aýdynlygy bilen görkezdi. Halkymyzyň medeni mirasynyň aýrylmaz bölegi bolan asyrlyň dowamyna kemale gelen milli aşganamyz öz ähmiýetini saklap gelýär. Hem-de tagamlaryň täze görünüşleri bilen üstü ýetirilýär. Her maşgalada bişirilýän dürli tagamlaryň taýýarlanyş usullary nesilden nesle geçip biziň günlerimizde çenli saklanyp galypdyr. Gahrman arkadağımızın bereketli Türkmen saçağı kitabı Milli Aşgana Sunatımızda on tarihine ve öz bolşly däplerine bagışlananlar. Türkmen telekeçileriniň peynirliň, şoklat, süýt hemde süýji köýeki önümleriniň, alkogolsuz içkileriň, miwe şiirleriniň, doňdurmaň ýokary hili bilen tapawutlanýan dürli görünüşlerini öndürýändigini bellemek gerek. Bulardan başga sergide ýurdumyzda öndürilýän gök we bakçy önümleri görkezildi. Bir söz bilen aýdylanda bu ýerde bereketli Türkmen saçagynyň bolçulugy özüniň aýdyň beýany tapdy. Soňra hormatly prezidentimiz kotejlere tarap uğradı. Döwlet başdanymyz bu ýerde din zalyanlar üçin döredilen şertler, otoglaryň yerleştirilişi hem-de enzamlaşdyrylyşy bilen gyzyklandy. Kotejlerde maşgala bolup din zalmak üçin ähli amatlyklar gödegine tutuldy. Öýleň her birine mebiller bilen üpçün edilen ýatylýan hem-de mihman otoglary, degişli enzamlar ornaşdyrylan aşgana bar. Din zalyanlar isleglerine görä bu aşganada nahar taýýarlap bilerler. Otoglaryň içki wedegi milli ähliňde ýerine ýetirilipdir. Bu ýerde din zalyanlar üçin adam bedeniniň berkedilmegine gönüktirilen fiziýa bezergileriň toplumny hödürleýän spa merkezi, döwrewap ugurdaş enzamlar bilen üpçün edilen karaoke bar gödegine tutulan. Bir söz bilen aýdylanda rowaç öz mehmanlary üçin iň ýokary derejedäki hyzmatlar hödürleýär. Kotejler toplum bilen tanışlykdan soňra hormatly prezidentimiz senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň başlygyna täze toplum üçin niýetlenen awtologlaryň asarlaryny gowşurdy. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň ýol başçysy hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalarynyň mundan beýlägem tutan ýerli zähmet çekip watanymyzyň gülläp ötmegine munasyp goşan goşokdyklaryny ynandyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz hadaryň häzirki zaman din zalş düzümi kemale gelýän kenaryny ugrady. Döwlet başdanymyz ýerleşlerimiziň arasynda howada din zalmagy, beden terbiýe we sport bilen meşgullanmak üçin döredilen şertler bilen gyzyklandy. Gojaman hadaryň kenary ýylyň bu pasyny hazam ýakymly. Arkadaşlar serdarymyz bu ýerde döredilen amatlyklar bilen tanışlygyň dowamyny adamlaryň ýokary derejeli din zalşyny üpçün etmek maksady bilen alınıp barylýan işleri döwrüň talabyna laýyk derejede ösdürmek babatda degişli ýol başçylary anyk görkezmeler berdi. Şu ýerde din zalyanlar, aýratynam Sadiýan çağalar, joşgunly çykyşlar bilen Bagtyar çağalyň ýurdu hökmünde ikrar edilen diýarymyzda arkadaşlar serdarymyzyň ýol başçylygyna döredilýän amatlyklar üçin hoşallyk sözlerini aýtdylar. Deňdiň arasynda howazy, altyn sow çägeli kenar hemde ýyly suw, uly adamlara hemde çağalara din zalmak üçin amatly şertler döredýär. Awada milli fiýagatçylyk zowlagyny sportyň dürli görünüşleri bilen meşgullanmak üçin ähli şertler döredilen. Muňa özi wagty gyzykly geçirmek bilen bir hatarda adam saglygynyň puwtalandyrylmagyna ýardam berýär. Amatly howa şertleri hemde Hazar deňdiniň kenar ýakasynyň baş pahany kuwaty, iň döwrewap tehnologiýalardan we innovasiýalardan, öňdewarjy binagarlyk hemde injener tehnika pikirden oğralmagy, öňde goýulan maksatlary ýetmek babatda oýlanşykly çemeleşmeler diýarymyzyň deňiz merjeniniň halkara fiýagatçylygyň, spahana din zalş hemde sportyň ikrar edilen merkezine öwrülmek üçin ähli şertler döredýär. Awada milli fiýagatçylyk zowlagynyň täze düzümleýin desgatynyň açylyp bulanmaga berilmegi paragatçylyk, döredijilik hemde ösüş ýoly bilen ynamly öňe barýan garaşda hemişelik bir tarap watanymyzyň ýyl ýadgysyna ýene de bir şanly waka bolup girdi. 4 awgustda zähmet ruhudyny bolýan hormatly prezidentimiz ogly Kerimoğlu bilen ir säher hadaryň kenaryna çykyp bir sellem gedelen jetdemde velosipedli görýüşi amal asyrdy. Şeýle-de sport maşgylaryny ýerine ýetirdi. Äzirki döwürde ýurdumyzda gahrman arkadaşymyzyň tagallaty bilen binýada goýulan sagdan durmuş ýörelgeleri arkadaşly serdarmy tarapyndan işeň dowam etdirilýär. Bu bolsa köpçüliklerin beden terbiýe we sportyň ösdürilmegini şertlendirýär. Çünki bu ýörelgeler döwlet siýasatynyň möhüm ogry hökmüne kesgitlendi. Ähli möhümlerde bolşy ýaly Thomas Passanyň ir säheriniň öz bolşy gözelligi, hoştap howaty hemde ferginligi insan ruhyna ýakymly täsir edýär. Döwlet başdanymyz şeýle ajaýyp mümkinçilikden peýdalanyp, ogly bilen kenarda bir sellem gedelen jetdi.
deňiziň kenaryna gedelen jetmegiň saglyk üçin aýratyn peýdaladygyny bellemek gerek. Soňra hormatly prezidentimiz Ogul Kerimoğlu bilen bilelikde awadan çägi boýunça velosipedli ýörüýüşi dowam etdi. Ýokary ekologiýa derejesini saklamak boýunça giňerimli işlerin geçirilýän ýeri bolan awadan bagy osmanlygy we ýaşyl örtükli zoloklar din jalyanlaryň ruhuny göterýär. Awada milli fiýakatçylyk zologynyň howaty hemde din jalş amatlykları türkmen topragynyň bu behişli kunjagonyň şypakana hemde sport merkezine öwrülmegi üçin ähli şertler döredýär. Soňky ýyllarda bu ýerde häzirki zaman din jalş düzümine degişli ýokary derejeli mehmanhanalar toplumy, şypakanalar gurulyp ulanmagy berildi. Ýokary halkara görkezleri esasyna enjamlaşdyrylan döwre sport toplumlary gurulyp, olarda meşgullygy eýe bolýan sportyň dürli görnüşleri bilen meşgullanmak bolýar. Täher çağynda ajaýyp görnüşi emele getirýän Hazar deňiziniň ekologiýa taýdan arasy kenarya zolagynda velosipedli gedelenç ruhun göterýär. Köpçüliklerin beden terbiýe, sagaldy şereketiniň ösdürilmegine, jemgyýetde sagdyn durmuş ýörelgeleriniň berkidilmegine velosiped sportuny mühim orun degişli bolup durýar. Şuň bilen baglylykda ýurdumyzda sportyň bu görnüşiniň hemme taraplaryň ösdürilmegine, velosipedli gedelençleriň wagt edilmegine mühim ähmiýet berilýär. Ma'lum bolşaly Gahrman arkadagymyz Türkmenistanyna köpçüliklerin velosiped ýörüýüşini geçirmegiň atly däbiniň başyny başlady. Bu başlangıç watandaşlarymyzyň giň gollawyna eýe bolup, olar ýurdumyzda ýygyderli gurulýan giňerimli çärelere uly höwes bilen gatnaşýarlar. Soňky ýyllarda ýurdumyzda sportyň ekologiýa taýdan arasy görnüşi gataplanýan velosiped sportunyň muşdaklarynyň gün saýyn artýanlygyny bellemek ýakymly. Şuň bilen baglylykda dürli ýaşdaky adamlar velosiped sürmegi, velosiped sporty bilen meşgullanmagy durmuş gadatyna öwürdi. Bu bolsa köpçüliklerin beden terbiýany we ýokary netijeli sporty ösdürmek ornuny döwlet tarapyndan edilýän tagallalaryň rowaçlyklary besenýänliginiň nowatdaky beýanydyr. Velosiped sporty bilen meşgullanmak daşky urşagyň gözelligini, ajaýyp tebigaty dinlemege mümkinçilik berýär. Häzirki döwürde tebigaty aýawly garamak milli özbolşulygyň aýratyn ölçegleriniň biri bolup, döwlet siýasatynyň ileri tutulýan oruny öwrüli. Sport, saglyk we ekologiýa bir-birinden aýrylmaz düşünjelerdir. Ekologiýa ýagdaýy ýurdumyzda amala aşyrylan toplumlaryň özgertmeleriň we puwdaklaryň maksatnamalaryň, adamlaryň durmuşy üçin oňoýly şertleri üpçün etmäge gönüktirilen iri düzümleýin taslamalaryň mühim bölegidir. Soňra arkadagy serdarymyz Ogul Kerimoğlu bilen awada köp orly sport toplumuna geldi. Bu ýerde döwlet başdanymyz türgönleşik enjamlaryna masklary ýerine ýetirip, şunda ýokary usatlyk derejesini görkezdi. Soňky ýyllarda ýurdumyzda ýokary netijeli sportyň we beden terbiýe sagaldy şereketiniň hemme taraplaryň ösdürilmegine hemde ilat köpçüliginiň aýratynam ýaşlaryň işden çekilmegine döwlet derejesinde uly üns berilýär. Bu bolsa öňde goýulan belent maksatlara ýetmegiň esasy şerti bolup durýar. Sportyň dürli görnüşleri bilen meşgullanmak arkaly saglygy hemme taraplaryň berkitmek buň ähli ýaşdaky we hünärdaky adamlar birleşdirýän umumy milli maksada kuwatly şert öwrüli. Şunu Gahrman arkadagymyzyň başlangyjy boýunça öňe sürilýän giňme çörli işler, aýratynam sagdan durmuş ýörelgelerini puwtalandyrmak meseleleri arkadagy serdarymyzyň alyp barýan we durmuş ulgamyny nazarlaýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan orlarynyň birine öwrüli. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň ýol başçylygyna jemgyýetde sagdan durmuş ýörelgesini berkarar etmek, köpçüliklerin beden terbiýe sagaldy şereketini hemde ýokary görkezler sportuny wagt etmek, şeýle-de halkara derejeli iri sport döwlet hökmünde Türkmenistany ösdürmek boýunça giňerimli işler amala aşyrylýar. Köpçüliklerin beden terbiýän we sportyň ösdürilmegi, sportda ýokary netijelen gazanylmagy, şunda türgenleriň döwlet derejesinde höwetlendirilmegi mühim owur hökmünde kesgitlendi. Şeýlelikde iqtisadiyetimiziň ähli puwdaklarynyň işgärleriniň aýratynam ýaşlyň beden terbiýe sport hereketine işden çekilmegi mühim wezipe bolup durýar. Muň özi insan saglygynyň berkidilmegine bolşaýaly adamlaryň döredijilik ruhunyň ýokarylanmagyna aýratyn ähmiýetlidir. Häzirki döwürde ýurdumyzda beden terbiýe we sport bilen meşgullanmak ýurdumyzyň her bir raýaty üçin durmuş gadatyna öwrülýär. Bu urda alınıp barýan işler özüniň oňy netijesini berýär. Bugun ýurdumyzda sportyň ösüşi täze derejä çykdy. Türkmen türgenleri iri halkara ýarşlaryna işen gatnaşyp ýokary netijeler gazanýarlar. Bu bolsa Türkmenistanyň sagdanlygyň we ruh welentligiň ýurdu hökmünde awraýyny hasam belinde göterýär. Watanymyzda medeni köpçüliklerin çäreleriň sport bilen utaşýanlygyny bellemek gerek. Bu bolsa ýaşlary hasam belent netijeler gazanmaga ruhlandyrýar. 3 awgustda awada milli fiýakatçylyk dowlagyny hormatly prezidentimiziň tapşyrygy boýunça iri halkara ýarşlaryna Russiýa Federasyasyna geçirilen Ýüpek ýoly 2022 rally reýdinde hemde Özbekistan Respublikasynyň Daşkent şäherine ýetginjekleriň we ýaşlaryň arasynda agyr atletika boýunça geçirilen Aziýa çempionatynda baýrakly orunlary eýilen türgenleri ýylgalamak dabarasy boldy.
Bugun berqarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwrüne ýaş watandaşlarymyz türkmen sportunyň iň oňat däplerini gaýratly dowam edip, halkara ýarşlaryny mehriban watanymyzyň awraýyny hasam belinde götürýärler. Soňky ýyllarda tutuş ýurdumyz boýunça häzirki zaman sport sagyldyş toplumlary we köporly stadionlar guruldy. Hemde olar ýokary derejeli türgönleşikler, sportyň dürli görnüşleri boýunça halkara ýarşlaryny geçirmek üçin zerur şertler bilen üpçünedildi. Asaly däwe görä watanymyzda dünýä derejeli sport ýarşlaryna munasip wekilçilik edip, baýrakly orunlary eýe bolan türgenler diýarymyzyň sportyny ösdürmäge, sagdynlygyň we ruhy welentliginiň ýurdu hökmünde Türkmenistanyň awraýyny ýygdyrly ýokarlandyrmagy, olaň uly goşuntlarynyň ikrar edilmeginiň hormatyny döwlet derejesinde sarpalanýar. Döwlet syýlaklaryna munasip bolanlar sporty we sagdyn durmuş ýörelgelerini wagt etmek orunnaky ýygdyrly aladaty, ýurdumyzda sportyň dürli görnüşleri bilen meşgullanmagy hemde täze ajaýyp sport ýeňişlerini gazanmagy hemme şertleriň döredilmegi üçin döwlet başdanymyza we gahrman arkadagymyza hoşallyk bildirdiler. Halkara ýarşlarynyň baýrak eýeleri türkmen sportynyň awraý mertebesini hasam artdyrmak oruny mundan beýlägem ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryna inanyrdylar. Şu ýerde bu sport haftalygynyň aýratyn ähmiýeti eýdigini bellemek möhümdir. Çünki 2018-nji ýylda Amol Kadar Oğru boýunça halkara awtomobil ýarşy geçirilende gahrman arkadagymyzyň ödem gatnaşyp arkadagy serdarymyz bilen birlikde ýarşa gatnaşdyryljak awtologary täzeden ellerine geçiripdiler. Gahrman arkadagymyz täze sport ulagynyň oturucundan başlap ähli gurallaryna senli berk we oňoýly derejede bolmagynyň ören möhümdigini belläpdi. Mehriban arkadagymyz we arkadagy serdarymyz awtologyň hereketlendirjisini, tigirlerini gözden geçirip, käbirlerini täzeden düzüpdiler. Muň özi hormatly arkadagymyzyň islenlik işte bolşy ýaly sport ýarşlaryna da öňde durýan wezipeleň oňyn çözgüdüni ören jogapkärçilikli semeleşýänliginiň aýdyň beýany bolýar. Soňra gahrman arkadagymyz özüniň çyzgylary esasynda täzeden düzülen sport awtologyny synap görmek maksady bilen onuň ruluny geçipdi. Arkadagy serdarymyz bolsa şturmanyň ornuna ýerleşdi. Şeýlelik bilen hormatly arkadagymyzyň erkediýän sport ulagy Gargum sährasynyň jümmüşinde hereket etdi. Gahrman arkadagymyz we arkadagy serdarymyz ýarşlaryň geçýän ogrunyň çylşyrymly şertlerini nazara alyp, ulagyň awatlyk derejesiniň ýokary bolmalygyny, onuň berklik derejesine we güýjüne aýratyn ähmiýet berdiler. Ine bugun bolsa halkara ýarşynda üstünlik gazanan türgenler arkadagy serdarymyzyň adyndan sowgat berilen awtology ýüzüne silip kabul etdiler. Şeýle dolar özleri üçin täze taýýarlanan hemde härki döwrüň awtomobil sportynyň gadalaryny we talaplaryny dolu laýyk gelýän türgen libaslaryny giyindiler. Muň özi gahrman arkadagymyzyň görülmesiniň ýurdumyzyň türgenler tarapyndan netijeli özleşdirilýänliginiň we ösdürilýänliginiň nowatdaky beýanyny urildi. Soňra olar arkadagy serdarymyzyň adyndan sowgat berilen awtologda awada milli syýasatçylyk zolagynyň çäginden geçdiler. Soňky ýyllarda awada milli syýasatçylyk zolagynyň keşfi düýüp göter özgördi. Bu ýerde häzirki zaman şypahana we din jalş düzüminiň ähli şertlerini özüne jebleýän döwrewap binalaryň toplumy emele geldi. Hormatly arkadagymyzyň ihlasyndan kemal tapan syýasatçylyk zolagynyň desgalarynyň üstü her ýylda täze häzirki zaman binalary bilen ýetirilýär. Halkara ýarşlaryna gatnaşyp ýokary netijeleri gazanan türkmen türgenleri ýurdumyzda hormatly arkadagymyzyň başlangyjy boýunça ösdürilýän awtomobil sportynyň ösüşiň täze derejesine çykanlygyny görkezdiler. Muň özi gahrman arkadagymyzyň tagallasy netijesinde başlanan ähmiýetli ýörelgeleriň arkadagy serdarymyz tarapyndan üstünlikli ösdürilýänligini görkezýär. Ýurdumyzyň milli awtomobil sportynyň ustat türgenleri 2018-nji ýylda hormatly arkadagymyzyň başlangyjy boýunça geçirilen Amol Kadar 2018 halkara awtorallyň geçen ugru boýunça ýoluň bir bölümini geçdiler. Garagum sährasy bilen Gojaman Hadaryň ýanyşyk ugru boýunça menzil aşyp barýan türgenler häzirki zaman awtologlaryny ynamly erk edip, çylşyrymly sähra ýollaryny ustatlyk bilen geçdiler. Bu görnüşler halkara ýarşlaryna ýokary netije gazanan türkmen türgenleriniň arkadagy serdarymyz tarapyndan bildirilýän hormata buýsanyp, olaryň täze ýeňişleri ruhlanýanlyklarynyň aýdyň beýany bolup görnýär. 5 awgustda Esenguly etrawyna gurulan arkadagyň nesilleri döwrewap çağalar din jalş merkeziniň açylyş dabarasy boldy. Dabara Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy we deputatlary, welaýat hemde şäher häkimlikleriniň, jemgyýetçilik guramalarynyň hemde köpçülikleriň habar berýän işleriniň wekilleri, hormatly ýaşullar we etrawyň ýaşaýjylary gatnaşdylar. Berqarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwründe mehriban halkymyzyň awadançylygyny hasam ýokarlandyrmak baradaky aladan tutuş ugrudaş düzümiň kemale getirilmegine ulgamlaýyn, toplumlaýyn çemelişmäni üpçün edýän ägirt uly durmuş maksatly taslamada öz aýdyň beýany tapdy. Halkymyz baradaky alada hormatly prezidentimiz tarapyndan syýasy strategiýaň derejesine çykaryldy. Durmuş ykdysady ösüşiň ýokary depkinleri, ýurdumyzyň sebitleriniň düýpli özgören azaýyp geçmi, Türkmenistanyň soňky ýyllarda ösüş we rewaçlyk ýoluny gazanan uly üstünlikleriniň aýdyň netijesidir.
Balkan welaýatynyň Esenguly etraby, welaýatlaryň etraplarynyň we etrap hukukly şäherleriň arasynda ähli görkezler boýunça iň ýokary netijeleri gazanyp, her ýyl geçirilýän däp bolan bäsleşigiň ýeňisi bolanlygyny hem-de Türkmenistanyň prezidentiniň buýrugyna laýyklykda Amerikan Birleşen Ştatlarynyň $1 milyon mösürdäki pul bayragy bilen fiýlaglananyny bellemek gerek. Hutçy pul serişdeleri çağalar üçin täze din jalş merkeziniň defgalarynyň gurulşygyna hem-de döwrewap enzamlar bilen üpçün edilmegine gönükdirli. Bagtyar çağalyk hormatly prezidentimiziň başçylygyny ýygyderli amala aşyrylýan durmuş ogurly döwlet siýasatynyň ileri tutulýany ogurdur. Çağalary aýratyn üns bermek, olar barada ýygyderli we çäksiz alad etmek asyrlyň dowamyny halkymyzyň midemet ýörelgeleri bolmagyny galýar. Ýurdumyzda gadymdan gözi başalýan däplere erilip, beden taýdan sagdyn, ruh taýdan baý türkmenistanylaryň ýaş neslini terbiýelep ýetirmäge, ähli wabatda awadan durmuşy üpçün etmäge gönükdirilen işler ýygyderli durmuşa geçirilýär. Üstünlükli amala aşyrylýan strategik döwlet maksatnamalary hut şuňa gönükdirilendir. Umuman ýurdumyzda bolup geçýän wakalar hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň awadan durmuşyny üpçün etmek, ilkinji nowatda bolsa ýaş nesli sağlaşykly terbiýelemäge degişli meselelere ägirt uly üns berýändigine şaýatlyk edýär. Şogun Türkmenistanyň gurulşygy Senagat energetikasy 2022 adly halkara serigi we Türkmenistanyň gurulşyk Senagat energetika podoklarynyň ötüşi adly ilmi maslahaty öz işini tamamlady. Belenşäli ýurdumyzda ilkinji gedek belenilýän gurulşyk we Senagat toplumynyň işgärlerini gün münasibetli geçirilen bu forum degişli ugurlary munun beýlegim ösürmek möhüm ugurlaryny kesgitledi. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça geçirilen sergi we ilmi maslahat berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň dörejlikli we ykdysat taýdan ötüş ýoly bilen öňe barýan ýurdumyzyň gurulşyk we Senagat toplumynyň düdümlerini gazanýan üstünlükleriň beýanyny urly. Eger uly serişde we ykdysady mümkinçilikleri ekologiýa taýdan arasy ýokary tehnologiýaly şol uragtyň ödüne ýokary hili önümliň önümçiligi hemde olaň halkary ülgülerine talaplaryna dogry laýyk gelmegi ýurdumyzyň gurulşyk we Senagat ulgamynyň ýokary derejesini üpçün etýär. Kuwatly önümçilik düdüminiň döredilmegini, yerli çygmal serişdeleriniň we tebigy baýlyklaryň binýadyny ýokary hili önümliň mösürleriniň we görnüşleriniň artdyrylmagyny esasy guredilýän Türkmenistan gazaklanma bildirýän hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklary işleňleşdirýär. Daşary ýurtly hyzmatdaşlar ýurdumyzyň faýallaşykly ötüş ýoluny düşen we daşary ýurt kampaniýalary we maýy goýum düdümler üçin açyk bolan Türkmenistany öz ornlaryny berkitmäge uly gyzyklanma bildirýärler. Bu gedeki geçirilýän halkara tergitiniň we ilmi matlagadyň baş maksady daşary ýurtly hyzmatdaşlary ýurdumyzyň gurulşyk Senagat energetika pudoklarynyň himiýe senagatynyň ýol gurulşygy düdümleriniň ötüşine ýardam bermekden, şeýle hem döwletimiziň harit öňürjileriniň ägirt uly mümkinçilikleri, häzirki enzamlary, täze technikalary we hyzmatlar ulgamy bilen tanışdyrmakdan ibaratdyr. Sewda Senagat idaratynyň binasynda milli ykdysadyýetimiziň gurulşyk we Senagat pudoklaryny döwrewaplaşdyrmak we köp ugurly esasy ösürmek boýunça alınıp barýan ägirt uly işler, hormatly prezidentimiziň paratatly ýollaşylygyna, döwlet maksatnamalarynyň we maýy goýum tatlamalarynyň üstünlükli durmuşa geçirilişi barada gurrun berýän sergi bölümleri ýerleşdirildi. Oň şäherleriniň gurulşyk Senagat we guruluş garytlarynyň önümçiligi, elektr energetika, himiýe senagaty, gaz we neft himiýe, ýol gurulşygy ýaly ugurlar boýunça alınıp barýan işler görkezildi. Ýurdumyzyň döwlet we telekeçilik düdümlerine, daşary ýurt kampaniýalaryna degişli bölümlerinde görkezilýän işlerde bilelikdäki tatlamalary ýerine ýetirmekde özary bähwetli gatnaşyklaryň netijeligi aýdyň beýan tapýar. Döwlet başdanmyzy akylly şäher we akylly öýt tatlamalarynyň şeýle hem energiýanyň gaýtadan dikeldilýän çeşmeleri ulgamyna tehnolog işläp taýýarlamalary, netijeli ulanmak arkaly ýaşaýyş saý toplumlarynyň gurulşygynyň tatlamalarynyň üstünlükli durmuşa geçirilmegini mühim wezipe hökmünde kesgitledi. Şoň bilen baglykda sergide Aşgabat syty tatlamatynyň binägärlik şekillerine mühim orun berildi. Paýtagtymyzyň Demirgazy kunjagyny gurulmagy meýilleşdirilýän bu 20 möşürli ýaşaýyş saý gurulşygynyň tatlamaty akylly şäher konsepsiýasynyň mühim ugury bolup durýar. Oň binýadyna dolandyryşyň sanly ulgamy, robotlaşdyrmak, intellektual ulgam binýat hökmünde kesgitlendi. Döwlet başdanmyzyň başlangyjy boýunça durmuşa geçirilýän giň möşürli tatlamalar hususan ýurdumyzyň halkylaryň energo ulgamyny döretmek boýunça alınıp barýan işler elektr energetika pudogynyň faýallaşykly ötüş ýoluny düşendigini görkezýär. Şoň bilen birlikde paýtagtymyzyň we beýlik şäherleriň hemde ýylatly ýerleň energiýa üçinçiligini we ışıklandyryş ulgamyny döwrewaplaşdyrmak işleri dowam etýär. Sergiň maksady diňe bir degişli ugurlarda gazanýan üstünlükler görkezmek däl, eýsem ykdysadyýetimiziň pudoklarynyň ötüşinde amala aşyrylýan özgörtmeleriň netijelerini, oň mümkinçilikleriň iň esasy bolsa, watanymyzyň gullap ötüşini nazarlayan döwlet hususiýetçilik gatnaşyklaryň netijeli häsiýeti eýe bolýanlygyny beýan etmekden ibaratdyr.
Türkmenistan'ın guruluşyk senaat energetika pudoklarynyň ötüşi atly ilmi matlagy tergin esasy wakalarynyň birine urly. Onda ministerlikleň we pudoklaryň dolanýyş edaralarynyň ýolaşçylary, işur düzümleň wekilleri, birnäçe daşary ýurt kompaniýalarynyň we kärhanalaryň hünärmenleri çykyş etdiler. Çykyşlarda hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň innowasion ötüşini ugur edinýän siýasatynda guruluşyk we senaat pudoklaryny köp ogurly ösdürmäge, umumyň ykdysadyýetimize düzümleýin özgertmeleri durmuşa geçirmäge möhüm ähmiýet berilýändigini nykdaldy. Daşary ýurtly wekiller sanly ulgam arkaly eden çykyşlarynda Türkmenistanda geçirilýän halkara çäreleň netijeli hyzmatdaşlygy ýoly goýmak üçin möhüm meýdança öwürlýändigini aýraty nykdadylar. Ilmi matlagda gatnaşylar bu forum guramak babatda döredilen mümkinçiligi üçin arkadagly terdarmyda tüýsürekden hoşallyk bildirdiler we ýurdumyzda maýa goýum tatlamalarynyň amala aşyrmagyna hemde oň dünýä giňişligine uýgunlaşmagyna, önümçiligiň bätleşigi ukypullygynyň ýokarlanmagyna döwlet derejesinde ünsärliýändigini nykdadylar. Forumun gün tertibine hime senatyna ilmiň orny, ýurdumyzyň gaz hime önümleriniň dünýä bazarlaryna uğradylşy, önümçiligi täze enzamlaryň gornaşdyrylşy, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne energetika diplomatiýatynyň ötüşi, elektroenergetika ulgamyna gaz turbinalary, energiýa taşyýtlaýjy gurnamalary ýaly ugurlar girdildi. Türkmenistanyň guruluşy senaty energetikaty 2020 atly halkara tergitine gatnaşylara diplomlar goşurmak dawratynyň geçirilmegi ilmi matlagyň jemlenmesine uğurly. Muň öde halkara şäheretiniň ýokary guramaçylyk derejesinde döwlet tarapyndan uly ünsärliýändigini görkezdi. Forumun ahyryna oň gatnaşylar halkara ähmiýetli şähereleň guramaçylykly geçirilmegi we halkara hyzmatdaşlygynyň ösürmegi uruna tagalla edýän arkadagly serdarmyda hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hem hormatly prezidentimiň adyna ýüllenme kabul etdiler. Şu günleri ýurdumyzyň ýolbaşy düzümleriniň deýinjaş mewsumi dowam edýär. Hazırın ekologiýa taýdan arasa kenaryna häzirki zaman şpaxana deýinjaş düzüminiň ýokary derejeli medeniýeti ýoly goýuldy. Şeýlelikde awada milli syýahatçylyk zowlagyny deýinjaş wagtyny gyzykly hem peýdaly geçirmek, saglygy berkitmek üçin ähli amatly mümkinçilikler döredildi. Şu gün ýurdumyzyň deýinjaşda bolýan hökümet agdalary, hary hukuk goraýjy edaralaryň ministerlikleň we pudoklaryň dolanýyş düzümleň ýolbaşçylary awadanyň çäg boýunça velosipedli ýürüýüş guradylar. Häzirki döwürde sagdan durmuş ýörelgeleriniň işiň tarapdary gahrman arkadagymyzyň asly başlangyçlary bilen ýurdumyzda köpçüliklerin beden terbiýän we ýokary netijeli sportyň ösdürilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Arkadagy serdarmyzyň ýygyderli tagallaty netijesinde bolsa, bu asly ýörelgeler häzirki zamanyň ruhuny we talaplaryna laýyklykda ösdürilýär. Ma'lum bolşaly awada diňjalşda bolýan hormatly prezidentimiz deňiziň kenaryna sport maşklaryny ýerine ýetirip velosipedli gedelenjetdi. Muňa häzirki zaman diňjalş ulgamynyň esasy şertlerining biri bolup durýar. Şu günler diňjalş mewsumynda bolýan ýurdumyzyň ýolbaşy düzümleri arkadagy serdarmyzyň görelesine eýerip, hazır deňdiriň kenary boýunça velosipedli gedelenjetdiler. Häzirki döwürde olar wagtlaryny peýdaly geçirip, insan saglygy üçin amatly howa gurşagy bolan deňiziň kenaryna diňjal ýaly we saglyklaryny berkidýärler. Muňa arkadagy serdarmyzyň parasatly ýolbaşçylygyny döwlet adam üçindir diýen şygary baş ýörelge edinýän siýasatyň durmuş ulgamly nazarlaýandygynyň aýdyň beýanydyr. Velosiped sürmek saglygy berkitmegiň möhüm şertleriniň biri bolup durýar. Sportyň ekologiýa taýdan arasy görünüşi hasaplanýan velosiped sportynyň sürmegi, muň üçin degişli sport düzümleriniň döredilmegi bu gro hewesek ýaşlaryň sanynyň artmagyny şertlendirdi. Ma'lum bolşaly gahrman arkadagymyzyň başlangyjy esasynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy her ýylyň 3-nji iýunyny halkara velosiped gününi iglan etmek hakynda kararnamany kabul etdi. Muňa Mähriban arkadagymyzyň başlangyçlarynyň milletler birleşigi tarapyndan ikrar edilýändiginiň we Türkmenistanyň halkara sport giňişligindäki awraýynyň belinde galýandygynyň suwutnamasydyr. Şeýlede şu ýylyň 15-nji martynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 76-njy maslahatynyň 61-nji umumy mejlisinde ýurdumyzyň teklibi boýunça durnukly ösüşi gazanmak üçin köpçüliklerin velosiped sürmegi jemgyýetçilik ulgamlaryna girizmek atly kararnamanyň bir agzdan kabul edilendigini bellemeli. Bulaň ählisi dünýä bileşigi tarapyndan watanymyzyň beden terbiýe, sagaldyş we sport hereketiniň ösdürilmegine, jemgyýetde ekologiýa medeniýetiniň kämilleşdirilmegine, milli sebit hemde ähli derejede durnukly ösüş maksatlaryna ýetmäge bolan goşandyny görkezýär. Halkyň saglygy hemde bagtyarlygy, ilatyň durmuşynyň hilini ýokarlandyrmak baradaky alada beden we ruh taýdan kämil nesil terbiýelep ýetişdirmek garaşsyz baky bir tarap Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugrudur.
Amala aşırlayan toplumlaryň özgörtmeleri, milli maksatnamalar hemde giňerimli taslamalar bu ören möhüm wezipeleriň çözülmegine gönükdirlendir. Beden terbiýe we sport bilen meşgullanmak insan saglygynyň oň mümkinçilikleriniň dolu açylmagynyň möhüm şertidir. Jemgyýetde sagdan durmuş ýörelgeleriniň berkarar bolmagy ýurdumyzda emele gelen hemde ýygyderli ýagdaýda geçirilýän müňlerçe watandaşlarymyzy ähli ýaşdaky we dürli hünärdäki adamlary birleşdirýän köpçüliklerin sport çäreleriniň hasam işleňleşdirilmegine ýardam berýär. Şunu biziň ýurdumyzda bu orada durmuşa geçirilýän ýygyderli çärelerin durmuş hemde ekologiýa meseleleri bilen ýakyn baglanşyklydygyny bellemek gerek. Häzirki zaman dünýäsinde ekologiýa bilen baglanşykly meseleler aýratyn möhüm ähmiýete eýe bolýar. Velosiped hakykatdan hem ulan ekologiýa taýdan iň arasda görünşekmini ikrar edilendir. Hereket etmegiň, fiýakatçylygyň, boş wagtyň işeň hemde peýdaly geçirmegiň ören amatly ferişdedir. Seher bilen Tomus Pasynyň ýakymly howasy hemde awdanyň çägine peýda bolan häzirki zaman binalaryň, tokoy zowlaklary bilen goşup adamlaryň ruhuny götürýär. Muň özi insan saglygynyň berkidilmegine möhüm ähmiýeti bolan toplumlaryň çäreleriň oňy netije berýändigini görkezýär. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynşy döwrüne bu asylly ýörelge hil taýdan täze mazmuny eýe boldy. Bugun ýurdumyzda sportyň bu ekologiýa taýdan arasda görünüşine ýylaty esasan ýaşlar çekmek boýunça maksatnamaly çäreler durmuşa geçirilýär. Sebäbi velosiped sürmek beden saglygyny berkitmegiň hemde özüň oňat duýmagyň ören netijeli görünüşidir. Şoň bilen maglylykda ýurdumyzda velosiped sport hemde sportyň beýleki görünüşleri bilen meşgullanmak üçin ähli şertleriň döredilendигini bellemek gerek. Soňky ýyllarda paýtagtymyzda we welaýatlarda ýarşlar hemde türgenleriň türgenleşiklerini geçirmek, şeýle-de ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamak, türgenleriň täze neslini terbiýelemek, geljeki olimpiýaçylary kemale getirmek üçin niýetlenen dünýä ünlülerine laýyk gelýän ogurdaş düzümler döredildi. Velosipedli gedenişler barada aýdylanda ol ýokary ruh welentlik duýgusyny öredýär. Şoň bilen birlikde daşky urşa we ziýan ýetirmezden daşyny urşa bolan dünýä bilen tanışmak, tebigatyň täsin künjeklerinde bolmak mümkinçiligini emele getirýär. Almy barlygyň görkezişi ýaly velosiped sürülende bedeni gadaly agram salynmagy netijesinde adamyň çydamlylygy we işe ukyplylygy ýokarlanýar. Beden wogunlary şeýle-de nerw bulgan berkeýär. Velosipedli gedenişler gan masalynyň gadalaşmagyna, ýürek damar we beýleki keselliň töwekkülçiliginiň peselmegine ýardam berýär. Velosiped sürmek şeýle-de bedeniň madaýlanşygyny gowlandyrýar, onuň keselleri garşy durnuklylygyny ýokarlandyrýar. Muň özi hereketleriň sağlaşygy üçin netijeli türgenleşik bolup, ünsüňi bir ýere jemlemäge mümkinçilik berýär. Ýurdumyzyň ýolbaşy düzümleriniň velosipedli ýörüýüşi Mähriban watanymyzda adam hakda aladanyň esasy ornuny durýanlygyny görkezden çäre urly. Häzirki günlerde Hazar deňiziniň kenary ähli adamlar şolsan ösüp gelýän ýaş nesiller üçin deň jalşyň ýokary derejeli mümkinçiliklerini özüne jemleýän jenneti mekany öwrüli. Bu ýerde döwlet başlanymyzyň ýygyderli tagylasy netijesinde häzirki zaman şifaxana ulgamynyň döwrewap düzümlerini deň jalşy mögsümine şadýan hemem gyzykly geçirmek üçin döredilen şertler ýokary halkara ülgülerine dowlu laýyk gelýär. Munyň özi ýurdumyzda adamlar olaň medeniýetli deň jalşy urny döwlet derejesine edilýän aladanyň aýdyň netijesidir. Bu ýerde Tomusky din jalş mögsümini gyzykly we şadýan geçirýän bagtyar maşgalalar döredilýän azaýyp mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize tüý sürekden hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Muň özi bagtyar çağalaryň we nurany arzularyň amalaşýan ýurdu hökmünde ikrar edilen Türkmenistanda ösüp gelýän ýaş nesilleriň hemme taraplaryň alada bilen gurşulýanlygynyň aýdyň beýanydyr. Hormatly prezidentimiziň parazatly ýolbaşçylygyna durmuşa geçirilýän döwlet siýasaty halkymyzyň bagtyar durmuşynyň üpçün edilmegine, ýurdumyzyň awadançylyk derejesiniň ýokarlanmagyna gönükdirýär. Şunu çağalaryň sazlaşykly ötüşiniň ýoly goýulmagy bilen baglanşykly meselelere möhüm ähmiýet berilýär. Türkmenistanyň şifahanalary ykdysady, şifahana ulgamynyň kuwatynyň we tebigy mümkinçilikleriň sazlaşygydyr. Şol ýerleň azaýyp tebigaty, arasy howasy adamyň saglygyny berkitmekde möhüm ähmiýete eýedir. Bu ýerde çağalaryň wagtlaryny şadýan we gyzykly geçirmeklerini üpçün edýän bir näçe sagaldyrs din jalş merkezleri hereket edýär. Awadan şifahana merjeni hökmüne ikrar edilen daýanç medeni sagaldys merkezine din jalmak we saglygyny berkitmek üçin ähli şertler üpçün edildi. Bu ýerde dürli güýmenjelere meşgullanmak, sportyň bir näçe görünüşleri boýunça özara ýarşlary guramak, türgenleşikleri geçirmek, şol wagtyň özünde saglygyny berkitmek üçin ähli zerur mümkinçilikler döredildi. Aýratynam merkeziň çägine din jalýanlar üçin hyzmatlaryň ýokary derejeli görünüşleri hödürlenýär. Muň özi sagdyn durmuş ýörelgeleriniň berkidilmegi bilen baglanşykly meseleleriň döwletimiziň hemiýeçilik üns merkezinde saklanýanlygynyň nowatdaky beýanydyr.
Häzirki döwürde arkadagy serdarymynyň tapşyrygyna laýyklykda ýerki döwürden başlap çağalarda sagdan durmuş ýörelgelerini eýirmek endigini ösdürmek uğruna zerur tagallalar edilýär. Muň özi çağalan köpçüliklerin beden terbiýe we ýokary netijeli sport bilen meşgullanmaklary üçin oňun şertleri üpçün edýär. Şeýlelikde ýurdumyzda uly adamlaryň we çağalan arasynda sportyň dürli görünüşleri bilen meşgullanýanlaryň sany barhartýar. Abadada din jalyanlary amatlylygyň ýokary derejesini özünde jemleýän hyzmatlaryň dürli görünüşleri hödürlenýär. Şeýlede bu ýerde maşgala bolup din jalyanlar üçin häzirki döwrüň talabyna we ruhyna laýyk gelýän şertler döredilýär. Şoň bilen baglykda din jalş mögsümine hadaryň kenaryna gelýän maşgalalaryň sanynyň ýygyderli artýanlygyny bellemeli. Çağalar şeýle ajaýyp kunjukda şadyan we bagtyar din jalyp wagtlaryny hoş geçirýänliklerine tüýsürekden buýsanýarlar. Bu ýerde din jalş mögsümini şahatlykly we gyzykly geçirýän çağalar hemde olaryň ata-eneleri döwlet derejesinde özleri hakda şeýle uly we hemme taraplaryn alad edýänligi üçin gahrman arkadagymyza we arkadagy serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Yer gelen aýtsak, awadan howa gurşa we oň ekologiýa derejesi ýokary halkara görkezjilerini we şifahana düzümini bildirilýän häzirki zaman talaplaryna dolu laýyk gelýär. Bu ýerde gahrman arkadagymynyň başlangyjy boýunça giň tokoý zolugy döredildi. Dürli güller ekildi. Olary ýokary derejede ýyda edilmegi netijesinde hadaryň kenaryny insan saglygy üçin amatly howa gurşagy emele geldi. Muň özi döwlet adam üçindir diýen şygar baş ýörelge edinýän döwlet siýasatynyň halkymyzyň durmuş derejesiniň gowlanmagyny, ösüp gelýän ýaş nesiller üçin zerur şertleň döredilmegine gönükdirilýändiginiň nowatdaky beýanydyr. Şoň bilen baglykda bu ýerde döredilýän mümkinçilikleriň hödürini görýän ýyldaşlarymyzyň aýratynam çağalaryň arkadagy serdarymyza bolan hoşallyklarynyň çägi ýok. Hormatly ýerleşleri, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşlayan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa barada gowullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk ýerleşler. Hormatly ýerleşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň 3 ýyl döwri awgust aýynyň 11-ine tamamlanýar we awgust aýynyň 12-sinden ýalyrak döwür başlanýar. Mähriban adamlar, gelingen bolsa awgust aýynyň 8-inden awgust aýynyň 14-ine çenli hepden dowamyna ýurdumyzyň welaýatlarynda hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolalım. Ýani geljek hepdeniň 1-nji ýarymynda ýurdumyzyň çäne günwatardan çyl howa akynyň arlaşmagy netijesinde ýarymyň Balkan welaýatyna atkam ýagşyň ýagmagyny, şeýle howanyň gejeng temperaturalarynyň hepdeniň 2-nji ýarymyna atkam petelmegine garaşylýar. Has dakygy. Ýurdumyzyň Balkan welaýatyna üýtgät bir amurtly howa bolup, hepdeniň 1-nji ýarymyna atkam ýagşy ýagar. Ýylarym çakmagy mümkin. Demirat günwatardan demirat günogary ornut gedýän tilik sekundda 8-13-den 11-16 metr etýän şemalyň ösmegine hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 20-26 gradusdan 29 gradusgacha maýyl, gündizine 34-39 gradus ysy, welaýatyň kenarly etraplaryna 29-34 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýarymyň ahly welaýatyny üýtgät bir amurtly hepdeniň 2-nji ýarymyna atkam amurtly howa bolup, demirat günwatardan demirat günogary ornut gedýän tilik sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şemalyň ösmegine hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 22-27 gradusdan 29 gradusgacha maýyl, gündizine 31-36 gradus maýylan 39 gradusgacha ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mar welaýatyna atkam amurtly howa bolup, demirat günwatardan demirat günogary ornut gedýän tilik sekundda 8-13-den 10-15 metr etýän şemalyň ösmegine hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 20-25 gradusdan 28 gradusgacha maýyl, gündizine 31-36 gradus maýylan 40 gradusgacha ysy bolmagyna garaşylýar. Ýarymyň Lewap welaýatyna atkam amurtly howa bolup, demirat günwatardan demirat günogary ornut gedýän tilik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şemalyň ösmegine hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 20-25 gradusdan 28 gradusgacha maýyl, gündizine 31-36 gradus maýylan 40 gradusgacha ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Aşgabat welaýatyna üýtgät bir amurtly hepdeniň 2-nji ýarymyna atkam amurtly howa bolup, demirat günwatardan demirat günogary ornut gedýän tilik sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şemalyň ösmegine hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 19-24 gradusdan 27 gradusgacha maýyl, gündizine 30-35 gradus maýylan 38 gradusgacha ysy bolmagyna garaşylýar. Paýtagty Aşgabatda üýtgät bir amurtly hepdeniň 2-nji ýarymyna atkam amurtly howa bolup, demirat günwatardan demirat günogary ornut gedýän tilik sekundda 7-9-dan 10-13 metr etýän şemalyň ösmegine hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 20-20 gradusdan 26 gradusgacha maýyl,
Nizar 32-34 gradus maylan, 39 gradus çeni ısıval mana garaşılya. Hormatly ilaçlar, yurdum boyunca avgust ayının 8-nä magnit gaýdasynyň goşak gaýdada saklanmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz avgust ayının 8-nden avgust ayının 14-nä çenli gepden dowamyny yurdumyzyň vilayetlerinde hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan hawa maglumaty bilen tanış boluňuz. Edidi watandaşlar, Tomuz pasyna howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazar alyp, pasyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetişoklysyndan gorunmagy, şeýlehem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berjaý etmeňizi maslahat berýär. Mähriban ýylaşlar, bulary berjaý etseňiz, ýylyňyzdan pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar şuňlan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşler beslenýär. Ähli ösüşlüň ödününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş watyňyz.